Sen çayırmı hışıvışı, çalt yayrayıp basmarlayan, hiç kimi sen äsgermeyen, öz gücüňe bäs bilmeyen. Ya famanmı hışıvışı, pizdirleyen çenin bilmän, ak garany gözüm görmän, teli giyşe çekmän arman. Sen peşmek mi hışıvışı, şemaly sen gaýýan ýörýän, gonsoň taşa sen tor gurýan, ýokdur ondan peýda görýän. Ya zähermi hışıvışı, aşa hergiz zakgun oşyan, yamanlıktan haslı coşyan, ilmidama etten aşyan. Hey, derkar mı hışıvışı, iri daydır, gerek däl ol. Pes hem pis bilseň al ol. Bet niyetle yollaş, yar ol. Hey, korkmazmy hışıvışı, göze garap gürleşsek biz, açık aydın sözleşsek biz, wepa berip dostlaşsak biz, durman açar hışıvışı, aran açar hışıvışı. İnsanyň durmuşyna asyrlar boýy ýer tutan yaramaz häsiýetleriň biri de hışıvış etmek. Ol ýa-da beýleki adamlar arada gıýbat etmek. Insanyň arasyna çöp atyp, sözlerini adaşdyrýan, dostlary düşman edýän, aşygy magşuwundan, magşuw bolsa aşygyndan aýra salýan bu häsiýet ýazylmagy münasip. Goý, hışıvışyň, gıýbatyň ýüzüne köz degsin. Adamlar öz durmuşyna olara hiç haçan orun bermedin. Boşgy Maru Şahu Jahan Gadediniň 2022-nji ýylyň 14-nji iýulyna çykan sanyna çap edildi. Köp sag bolun.